Adamın iň gowy häsiýetleriniň biri ene tasyna bolan şäksiz söýgüsidir. Türkmen nakylyny aýdylşy ýaly. Ataň bagtly bolsa Allah Taala bereket berer. Ening bagtly bolsa Peýgamber ýalkar. Dogruçul we hakyky adam bolmak. Borçlaryny ahlas bilen ýerine ýetirmek. Adamlary himayet etmek. Ähtiňe wepaly bolmak ýaly ilkinji wesiýetleri hemde nesihatlary öz topragyna, onuň taryhyna bolan söýgü, watansyjylyk öz dowamatyna görä hereket etmekdir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz Gurbanly Berdimuhammedow. Film gahrman arkadaşymyzyň arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň eserleri safynda taýýarlandy. Kerwen yürüsün, kırk kulaklı donya veresin. Kerwenimiz yola düştü, sırtmağımıza kuş düştü. Hey! Hey, dünya giyin. Ovadan. Yani bizim ovamız olmadık bolsa, o beyle ovadan olmayacak gali. Şeyleden Merit ağa. Doğrudur koyaşok. O sözü sana vatanına, iyiliğine gününe olan söýgüň aýtdyr. Vatan söýücüdür. Doğru. Rahat aydiyan Merit ağa. Yine şu kete ovamı görüsün gelip, şeyle vur yüreğim ısya olin. İn olmanına, yekkece özüm bilen olsa da, bir göräýsedim diýene. Wah, bu küýsögdiň esenine däl. Gel wagty derdimizi gozgamaly. Ellağa. İnni bir maňa ýok diýme. Ýadan soňra. Aýaňyza diňç berin, ata menim. Yok, men alet etme oğlum. Bir yollardan iki yana ayak üstünde kän ýörenler. Men sagdynlygym şundandyr. Gayradymyz bardyr entek, han oğul. Aladaňa sag ol. Ha, yellağa ýene ýok diýdiň o. Kerwen ýöresin, kırk kulakly gadan doňa veresin. Kully, bolletsene. Şilmeler sana seri diýerim. Kerwenimiz ýola düşdi, sırtmağımıza kuş düşdi. Bizim Marian kerwenmizde kullu bagşy halis yüreğe düştü. Bilýänmi? Öňler kerwenle bir ýere gitmäkäler, öňüçe öýürler ekenler. Be, onu hemşin beýdiýädikäler Merit ağa. Şeýdip, watanyna bolan söýgüsini ýarynyň üstü bilen öňküsünden güýçlendirýär ekenler. Ey be. Tawagalarymyz biziň Şey diýseňizler. aýhatly adamlar bolup durahyryn. Kerwen ýöresin. Kerwen ýöresin. Ha! Özüň adam bolsun. Ha! Keçebäň çekmeni akmaýan gerek ho. Bese de aýsana ho. Ne ettin aýmuny? Mene yüreğimi döküp bir duyguy marada aýtsak bolýan. Asen morsun! Hala, köşüsün, Kully. Men kıyıkılımda ne ettin? Yüreğimi yardığa. Mene mara. Siz sün o adamlar. Siz sün. Ala sana gerek bolsa, almatyň alan bolsaň gerek. Ol biziň yüreğimizi gysdyrmajak bolýar. Aha, inim. Senin bu aýdyşyň bara, meniň hol eşekden ýykylşym ýaly bolýar. Yok. Sen bu şirin ovadyň aýdym aýdýanyň hiňlenmesine dälen diýşagyrýanyň iňlisine merdiýär. Hey, moma vera. Oğlanlar kömek edin ha. Dur, ödüm baryan kömegi. Oğlan bir yerin ağırda aymasın. Yıkılar yörürsün vara. Hani tur hani. Parlar. Kadına yine men yetişýän. Ayrıl. Lira doktorlar. Şu ikisinin davası yatmatta. Kadına yine men yetişdim.
çek elini. Nämen dadı? Angırrak. Elini çek ha. in hada bunu kömek edecek bolsaňa. Özüňe kömek et. Özüňe ormançyk geçersiň de. Yani bolledim. Dur bakalım näme diýdim? Yani beter. Eller. Kulmada. Kadyňy ýetişenýem bol. Bar ýokma. Sen bolşma. Ha, Ullahan, ne beýle sesini suw seplen hal boldy law. Ullağa, kaygılanma. Öýlensem hökman seni toyma çağırca. Aho, Seyran. Sen aydanın näme o? Kulludan bir bagşy barmy? Bak yaramı dut etdim o. Eger men bakşı olan bolsam, doğduk depen vasp edip, coşup. He, aydın barın, aytmacak mı ho? Vah arman men bakşı derler. Vah, ana doğru. Arman sen bakşı derler. Men niýe? Şuna hak aýtdyň ay. Eger sen näme bagşy bolaýan bolsaň, tün oğluň başlaryny çöreksiz goýjak seni. Dime onna. Toy soğup adamlar dağıtacak bolsaň soň kaýdymy saňa aýtdyraýmazlar. Orada köp yer aytsak bola bokda. Ben onları çöreksiz koyup bilmer ne? Toy, daha adam kalmadan ha? Hey, kullum var bola. Kullu da abi. Ol ala meydanı görýänmi? Ha. Ol men ýaşlygymy ýatlady. Urça diýän ha. Sen ol halipam diýänim, näme çemler hiç görüňde goşulşmaýar. Biziň ýoly düşende isbat boldy ahyry. Oňolyn, şol ýanyna kişiden başga bilen gurlaşýan hiç görmedim. Hädir. Amen bolsa şahir bolmadygym ökünýän. Eger de men şahir bolan bolsam, öz owam hakyny owadan oşgular ýazardym. Sebäbi, owada öz enatasy ýaly ýetişdiren perzendinden razy bolmaly ýalar. Ya gorça, ben gaty udaklar tada diýen o. Ha. Halifa, sizden bir jahaýym bar. Şu owamyz hakyny bir jeterji goşga aýtyp beräýsen, ýüreklerimiz teselli tapardy. Haýwany ıssydyr belli ýatagy. Guşa höwürt gözi, towga ketegi. Ösen ýerim sähralaryň etegi. Topragyňa toga etsedim owam. Bu goşgy men heni çağa kam. Ediz owama ýadan goşgymdy. Doğru. Uy, yoksa da ayak çek Kerimcan. Sen şu wagtym meň üçin ýaşygyt, ýöne sen ýaş wagtym diýäniň näçerak ýaşynda bolýan? Yeni murtu tavamadık vakti olyanlarda. Oğlum haf keçip olan ok mu näme? Dogry aýdýaňyz. Men has kiçi wagtym bolýar. Oğlan kan diýsene. Men ýaşlygymdan dünýä bolan bilesigeljligim kän boldy. Haçanda nämedendir ýüregim joşandy. Hana şonu ruhum galkynyp bir zatlara düzene bolýadym. Meselem, şu goşgyňy düzmäge näme sebäp boldy? Atam owamyzyň gaýratyndan geçýän kerwen bilen alşberş ederdi. Men bolsa ol kerwen jaňynyň sesini eşitdenimde oglan ýüregim gürsüläp bökübererdi. Sebäbi sehralar öz göwsünde özleri gözellik töredýärdiler. Köplenç menem atam ýany bilen alyp giderdi. Şeýdip ýol boýy gurrun edip degişip birege sowallar berip hiç ýadymazlyk. Ata, Allah Taala brut kuşu asman sultanı edip yaradıptırlar diýerler. Ýöne üçin ol şeýledi bolsa, korkak gargalardan az ýaşaýarka. Burgutlar bir gün ýaşasalarym bir gün bolup ýaşaýarlar. Gargalar bolsa gün ýaşasalarym ömürleri ol birde bilen içinde geçýär. Şol gün durnalarym kümüşdäwdi meni ýadyna salýan asmandan çağırıcı. Ata, men gönüme laýyk gelmeýän zat bar. Näme üçin nepis kuşlar, durnalar ýurt aşyp öz iýjek höregini tapman bolýarlar. Emma korkak gargalar bolsa, awada gagyrlaşyp ýör. Turnalar
Giň dünýäniň benwany, aşygy. Olary ýurt hemişe meherli garşalýar. Gargalar bolsa, bütün ömrüni garhy bolup geçýärler. Ata, durnaların ala böyle şey dip toynuk kurap. Uçuşları nämedenkä? Ol watan ene toprak bilen mal. Ýurda dolanyp gelýän durnalar düýjelemek bilen malýarlar. Ondan ene durnadyr ata durna, ýylyk gözläp baglatlar uçup gitmeli bolanyna, çagatak durnalar öz töwrtgelerini wagtdan goýup gitseler de, hemişe ata watan küýsansyň, aşyny atyp ýene ýerde dolanýarlar. Ene durnadyr ata durna, tağa kuşlaryny hatardan çykarmajak bolup, herde bir kaptandan gartaýar. Watanyň mylaýmyksy, haýwany antany bilendir. Atamyň aýdan şol sözleri meň şu goşgymyň döremegine sebäp boldy. Haçanna şu goşgymy atama aýdyp berenimde bolsa, Nädip durata? Yaradyma goşgym. Boljakmy, ha? Ay töleme. Balam. Sen şirin batly. Ýöne azaply ýoly adam rüýallygyny bilýärmi? Bu ýolun ýörärler hemişe ýakymly ýadulykly ýaşaýanlar diýipdi. Ataňam akylly ýaşlykin. Watanyň ıssysy haýwany insany deňdir. Nähili ýakymly ajaýyp sözdür. Dogrusy meňe inim. Demek, özdüreden goşgulaňam kän bolýar-da. Bey, tuğuleme. Onu bu gurrunlan entek doğan bar da Keremcan, ha? O goşgulardan bize de okap berersiň ha. Elbetde. Keremcan, cümleden şahirane kelimeler düzmek, ýöne insany ha başartmak. Yokordan akym bolmasa, ýadaýyn niýeniň bilen ýadyp bolmaýar. Ogol akan ýerinden akarmyş aryk diýip pederlemez ýöne ýerden aýdan nädir? Hawa, dogry aýdýaňyz. Agam, dogrusy ähli zady höwes gereklesin. Haklysın. Adamyň bilesi geljiligi diňe onuň höwesindedir. Wah, höwes bolanda näme? Seriň boş bolsa. Ully. Sözün bölmäliňde. Üserme. Agam, ýoluny görkät. Syry bar bolsa da aýt. Tüýs berlämeli sowallar da. Men özüm bolan bolsamam şeýle sowallary bererdim. Ilki bilen adamda oň öz arzuwy bolmaly. Rast aýdýar. Arzuwuna yetmek üçin bolsa, onu maksat edinmeli. Maksadyna yetmek üçin bolsa, elbetde höwes gerekdir. Ihlas etseň, sokur gözden ýaş çykar diýmänmi näme ata-babalarymyz? Eger onuň bir syry bar bolsa-da, insanyň bu durmuşdan isleg arzuwyny özü bilmeli. Ana şonu ihlas edeniň ýolun tapylar. Ykbalyna ülsü bolmak bolsa, elbetde ören wajip. Awa, dogry. Hak aýdýar. Umuman durmuşyň hut özü giden bir syr ahyry. Dogry. Her bir zady öwrenip biljek bolup çemeleşmeli. Dünýäniň manysy şodur. Men kiçiligimden her zady öwrenip, her zady bilmek isleýärdim. Bilmedik zadym ýüze çykanyna şeýle bir özümde nägile bolardym. Gyzyklanýan zatlarym köpdi. Soraňjoňlugym bilen öýdäkileri ýadadardım. Ýöne täze bir zat öwrenenimde bolsa, özüme de düşünüksiz bolan kalbymyň bir ýerlerini jümşüllemele gelerdi. Ana şonu sözler kapyalaşıp, goşgu setirleri öz-özünden jeyli bererdi. Bered ağa, köp bilimli, sowatly adamlaň gepi gurrungan başgaça bolay ya. Dogry. Ýoksa da Kerem, sen başlangyç sowady kimden aldyň? Maňa terbiýe berip, sowatly, bilimli bolmagyma sebäp bolanlar, kädam enem bilen kybylam atamdyr.
Mundan başgada Ejemjanyň halkymyzyň gadymdan gelýän däp desturlary hakda ýagşylygy, halallyk ýollaryny ündeýän gyzykly rowaýatlar gurrunmerşi. Kakanjanyň duutar çalyp aýdym aýdyşy, şeýle de Halipa mollumyň owamyzy sowatlyk gitmezligi üçin bizi okudyşy, süňüme siňip ganymy ornany hiç haçan hakydamdan çykmajak ömrüniň arzyly günleri boldy. Görämini. Men ruhu penakarim bolsa, Magtumul atamyz. Ay, ölüme. Magtumul atamyzyň paýgas mirasy, köňlüň binasy. Onun şygyrlaryny hem işelik hem demedindim. Kitaby maňa yürekdeş sırdaşym, baky dostum boldy. Eho. Näme? Senin atamyzyň kitaby many? Howa ba, hem işede ýanymda. Munun aýratyn öz taryhy bar. Aýyo. Atamyzyň täkim paýgasy, öwüt ündöwleri maňa ýol ýörelgelerinden ugur almagymy öwretdi. Ana şol ýol hem men ömrümiň manysy boldy. Ha, diýmek sen Magtumul atamyzyň goşgularynyň aglawadyny bilýändiň. Howagam, elbetde bilýän. Keremcan, nemeler? Ola çekilsene ho. Ayağını sonuçup idare ettin ha. Näme ýoksa diňesen diňlemelimi? Çekilseňizle ho. Meňem bir aýtjak, biljek zatlam mara. Tapdyňyz dawalaşsak ýerinizi. Baryň dawaňyzy hol, soňky jaňly diýen toz nedin? Aho, adamlar. Hemmäňiz eşdim. Şu ýerde Könagalan düýbüne düşleýändir. Göküňizi ýazyryň. Azyk owkatlarymy da teredin. Tagaşyklarna soň. Iýje uzakdyr. Şuya tüýz bolaýdy. Gazakly gurrunlar bilen munça mendilaşanmydam duýmanlar. Ay ola doğru. Agam, Ras aýdýar. ýanky gurrunlanmady. Şu ýerde soňlamorsa. Keremcan, Magtumul atamynyň paýgasy ýollar ömrüniň manysy boldy diýdim. Şol hakda işlesin melli. Gurun berersiň bize. Hey, can oğul Kerimcan, sen bizim davamıza kulak asma. Sen kokusu bir de Magtumul atamız hakta gurrun versen eniyim. Gayrat Benim gursagym suwallan dolly. Ne? Polatcan. O gursak dine tenne dolmandır. Görlegini ýene başlady oğula. Adamlar, koşaşun. Sowal jogaby men özümem ýaşy görýän. İnşallah netip bolsa dowam eder. Alad etme. Bular süýüji gurrun azyp ýadyglyklaryny duýan oklara. Hey berekellah. Agan. Biz bu ýerde näçerak gülegilenerkä? O sewda işlerine bagly. Nesip bolsa soň ýene de ýoly rowany bolar. Näme boldy? Aladan mı? Yok. Biz ýöne şu towarakda bir göze däýeldi. Ha, şeýlemi? Kän uzaklaşman kerwandan, şu towarakda bolar. Bolýa. Ýörün. Han tut bersinden çek. Aha. Yine azıcık çek. Ayne bolly. Hadi itler gelin bäri. Aha. Al çekin. Ne bolly. Gel Murat. Gel bize kömek et de. Ne marasaladı. Heçen düşür. Gel kömekleşsenem bäri. Özünden çekleme çadırı. Han bir kraktan sanın da. Katrak çek. Ha, çek anara. Gel ağa. Gel keseye geç, dıyıncını al. Atamurat, odunları getir. Gel hani. Tut otayla tut. Oğlanlar çadırları dikmeye kömek edin. Hani künnüklerim o doğuyun oğlanlar. O yere ornaştık. Hani ne diýäňiz? Şu yanlıklarımı ayırsan. Yardım gerek mi? Gel ağa, özmedi bara. Gayrat edin oğlanlar. Han men bir atlara aylan qaydaýyn.
Meret, dinle. Sen bana göre gayime duraksın. Yok horsun kovuzadan sana. Ol ya. Ha. Dan sotayın. Haydi. Oğlum mümkün okumadım. Oğlum, selepler şu yerde oyayım. Berekella oğlanlar. Tuğuleme. Gayrat edin. Görün beyler. Bolun bakımına. Şey dedim. Bollu mu bu? Verin. Beybe. Bu gözellige bir seretsene. Hayran galaymaly gözellik. Yusupcan. Men öz owamda da şeýle bir gözel yerler bar. Ene netip bolsa hä diýmän öz owamda yeter. Bu men arzum dost. Men seni öz ýaşlygymyň geçen yerlerine gider. Nesip bolsa ol yerin gözelligini, ajaýyplygyny sen öz gözleň bilen görersiň inşallah. Nesip bolsa. Bu menin arzum. Yusupcan, bu yerler men ýaşlygymyň geçen yerlerine men diýe. Wah, Yusupcan, bu gözellige bir seretsene. Doğru aýdýan dost. Doğrudan odan ekel Gata odan yerler. Ha. Bu gözellige bir seretsene. Hani gel, gowsy bir salym diýin jalaly. Dostum ben biraz oldum çöplen. Sen otur arkaya. Yaylı, tere sat bol. İsteyen mi? Tere sat bol. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Aman mı köşek? Tuvaleme. İyirlepsin mi? İyirlemesem atam öňürtü gaýdardy. Buradan Hani ata, durun alayın. Ata, Atacan, sana ne emmolla ata? Ne emmolla ata? Ata, Otur yani hani koşup, otur ata, korkma. otur. Ata aytdım ama ben sana özüme derneyip. Ne üçün özün iş ayağın ok, men bara. Vah ata. Yoş koşum. Enin istäýmetini ala dedir. Bar gowsy maňa
Bir owurt suw getir. Ola häzir atam, häzir. Bar köşek. Bolla häzir. Birden agyr götürse, bir nağdar öýdüp hawa tir etdim. Onu da iyisiz oturup bilenok. Gallaw adam da olar ýer ýatyp asla az ýatýarlar. Özlerim hemişe binjalyk bolýarlar. Kömek gerekmi? Yok yok, azar edinmen. Sağ olun. Sen olsun, sen bir okuň näme? Yetişen, ana haşy gujogy daňyp, soň ýörejek. Ha, han onu men sana kömek edeýin. Uy, yoksa da ýakynda meýdany Ürgenç bazara kär teljermäge gitjek. Görýän bolýyn seneme, tuwleme ýigit çykypsyň. İşe güýje ýarapsyň indi. Eger de isleň baga bolsa, biz bilen senem ýola çyk. Belki laýyk iş taparsy. Ýagşy işe öwrenseň, armanyň näme? Ha? Bir käriň bolsa halal kazançyň bolar. Geri. Näme diýersiň? Bagada Ha? gelip zatlaryma bady. Bak, gatgo bolar. Hawa? Sizin bu pikiriňiz maňa ýaraýa. Aha. Aýdaryňyz gowurly. Şu gün bolmasa da ertir bazardan talab agtyrmak üçin ýola çykmakçydym. Ýönelki atamy habarly deýin. Hökman köşek, hökman. Yer onno. Gepleşdik de. Gepleşdik nesip barsa. Hay tuwleme. Han onu men sana kömek edeýin. Hani al ene. Bar ene. Bar onno. Tagaman var. Yattan çıkaraýma. Olya. Kerem. Kerem. Kerem dostum. Bäde näme işleýän, eýlikmi? Men hiç kaçan dolanyp gelmejek oglan ayagylarym görýän. Wagt ýerine durmaýada. Dogry aýdýan, ýör gideli. Älle men gygyrýan, ses bermediňa. Eşitmänlerin Ýusup. Bağışlarsyň da dost. Be, bu gelýän gurça älle. Owa, agurça bu ýerde näme işleýär? Halipa. Halipa. Be, näme molluka? Näme bolly? Oho, ahir tapdym o. Ine sen ýerde ekeniňiz. Gurçam, sen näme beýle howsalaly? Bu towarakda gözüm et germäge almady. Abu çölgede näçe gün eglenjek bil näbileň. Soň zerur bolan zatdan oguna çykypdym. Kerwene gelemde bolsa ya. Görürsen ne mazam görür. Ana dur sana. Ayağımı solusun ağırrak geçsin ağırrak geç. O anne gaga. O polo dağı bilen görüşmeli. Pelwan bilen görüşmeli. Sen muladarmış var. Hani. Ana yeri. Ver. Hani. Dur. Mira kaçacağım ay. Edaymen kafar olin marasıyla mıla. Hani gel. Ay yine korkaw ekeniňe aýda. Bellemle ekeniňe. İne. Anne gagana garaçly. Hani öňünde durup bilindi. Yapsak korkun, yapsak. Näme durdunuz? Hayır sana barım senin molly. Gelin may. Biz hälenler size garaşýasa. Gurça? Egoy, hani yoksa da Halipaň nerede? Halipaň? Oğlum nire aýtdykan? Ay, yaňa baş. O näme? Siz bilen nälmidi? Bardyrlar. Biz sen bilen röýdüp, hemmämiz şoňa garaşýadyk da. Olar nerede karo? Hey bir görüňiz ýokmy? Ol siz bilen näklin ho? Gurçan, sen aladalanmasana. Ol şu towarakdydyr. Han ýöriň idealiň adamlar. Hawa, Şeylerin gözläliň. Bardy. Ulu eden näler? Storakdydyr sirediň hani. Bolsa da Seyran sizin şu tarapy ýöräňiz görüpdir. Bolan zat ýok ahyry. Gurça. Halipaň, geler wagtda hiç gelmediňiz. Bulmatyp gelýär. Owa. Wah Halipaň, alada goýduňyz meni. Bize mene biraz odun çöp gaýerliydik.
Odun çöplerli. Biz vara. Biz de mi? Odun emertildi. O adam yakıldı. Ne haranmışıp dur. Tuvalı. Oğu, var siz yetiniz o. Ayyo. Öyle mi? Her kimin size karşı. Onda yüreli. Hayır etmen yörelim. Yok gidelim. Odunları alayın. Yok dur. Ben öldüm. Öldüm alayan. Yöre verin. Hamrak enäniň öz balatynyň daşyna kökenek bolşy ýaly. Magtymly atamyzam il güne kükregini berip, olaryň bir süpüraň daşyna ýygynanmak üçin, erkinlikde ýaşamak üçin, günüň söklesi ýaly deň derman üstlerine düşürýän adamynyň biziň şu eşretli günümizi arzulap geçipdir. Ol şeýdip halkım diýip özü halka öwrüldi. Magtymly atamyz hakda aýdylýan süýji gurrunlar hiç saçan ýadatmaýar. Halk arasynda şahyryň ykbaly, ömrü hem dörejligi barada ençeme rowayatlaram döräpdir. Inha men size olardan birini gurrun bereýin. Damylla okumagy gelen talipleri ýygnapdyr da olary şeýle sowal beripdir. Kimde kim? Şu ulu dünya bir ýaşy iş eden bolsa, o ýol men golaýma ölsün. Men bir soğuk sırgınlygy ije gelýäkem, ýoluň üstüne çöküp düşäp oturan düýäni gördüm. Men ol düýä dözmän, atymyň ardynaky bir goltuk oty şol düýä berdim. Haçanna menden sorulsa, hey insan malasy, sen ýaşan mahalyň hey bir ýagşy iş edipmediň diýenlerine, men şol düýä ot berenligimi utanman arkaýyn aýdaryn diýen. Geçäy. Men aç bolamsoň, iýmäne bir döwüm çörek üçin agyr işte işläp ýadawdym. Gazanan pulumy çörek alyp öýümize haýdap barýarkam, goltugyny diýman aglaýan çagaly ýaş ene gabat geldim. Ene täze bäwejiniň bolandygyny ýöne 3 günden bäri iýdile iýmän soň süýdüniň iýinmeýändigini aýtdy. Men ol ene hem bäwejini dözmän, kynlyk bilen gazanan çöregimi olara berdim. Ýaş edipsiň, geçdenem. Şeýdip beýleki taliplerim öz eden ýagşy işleri hakda gurrun beripdirler. Damylla olaryň eden işlerini makullap öz golaýyna çagyrypdyr. Ýöne nowat magtymla ýetenne bolsa. Tagsyr. Menem il deňine dünýä bir zatlar beresim gelýär. Ýöne bizden öňkü ýaşap geçen ustaatlar, Abu Sa'd Abul Hayr, Al-Farabi, Al-Biruni, Behawetdin Naqşbendi, Rudaki, Sa'di, Omar Hayyam, Ferdowsi we Ibn Sina ýaly halipalar maňa hiç saat goýman bar zat aýdyp geçipdirler. Berekella, gel. Sen men has golaýmda dur. Tagfir, Türkmen sehrasyna gelen talip, dünýä hiç ýagşy iş edip bilmedigini öz aýtýar. Siz bolsaňyz ony has golaýyňyza çağırdyňyz. Onuň sebäbi näme? Sizin hemmäňiz ýaňy eşitdiňiz-de? Onuň agdaran kitaplarynyň sahypalaryny. Heýde şeýle kitaplar okan adam dünýäni boş goýarmy? Diýip damylla taliplere jogap beripdir. Mollam, edip Magtymly atamyz kitaplary köp okanlygy üçin dünýä qiletiripmi? Ýa-da jahan keşdiligi üçin?
Kitap pikirden pikir döre diye. Zahan keştelip onu hasan berkidip dünya gözüne getiriyor. Hezreti Mağtumuli onu tasdiklap kitap okan kullar manıdan doktor. Oların kalbına şeytan olur mu diye. Şoň üçin bir zady bilin. Allah'ın Kur'an dünyasını bennesinin baş çıkarıp bilmeyeceğinden bilmelisiniz. Ben size yetecek sargıdım. Hem işe kitaba hem dem olun. Hem halallığı yollaş edinin. Mollam, edip. Meni bir sowal gyzyklandyr ýar. Adama şu dünyada yaşamak üçin näme zarur? İki zat. Hakikat hem anam. Şol ikisi panada yaşasa, adamam yaşa. Olar yitirilse, insaniyete yaşamak kıyın düşer. Mollam, edip. Adamın bütün ömrünü bilmeýän zady barmy? Bar. Adam iki zady bilmeýän geçiyor. Bire özünün panyň gyrasyndan haçan geljegini. Birem bu dünýä bilen haçan hoşlaşagyny. Mollam, Hazreti Maqtumoliýanyň goşgalaryny ýeke bir türkmenine däl. Hindi, heweş, pereň ýurdunda da bilýärler diýerler. Şol rastmydyr? Ýagşy sözüň nirede aýdylanyň tapawdy ýokdur. Ol ulu dünýäni gezýändir. Mollam, adam dünýä näme üçin gelýär? Aslında yaşamak üçin. Ýöne onun yaşap geçenligi biliner ýaly ertirkün ýatlamak üçin aslında dünýä bir zatlar goýup gitmeli. Maqtumullah düşünmek üçin dünýä düşünmeli. Maqtumullah bir ummandyr. Düýbüne çünmeseň onuň durlaryny çöpläp bilmersiň. Maqtumullah bir asmandyr. Yıldız bolup beýgelmeseň onuň belentligine göz ýetirip bilmersiň. Maqtumullah bir insandyr. Beýik häsiýetlere eýe bolmasaň onuň kämilligine akyl ýetirmek mümkin nädir. Maqtumullah bir ihsandyr. Oň adamzat üçin rahmetligini duýmaýan adam paýhasly sözüň nymatlygyny hem düşünýän nädir. Oňa akyl ýetirmek üçin aýagyň ýerden üzüňe bolmaly. Şeýle bir döwür geler. Hayallyk bilen bolsa-da kem-kemden düşünmegi başarlar. Mollam, keramatly gudratly adamyň dünýä geljegini öňünden bilip bolýarmy? Elbetde. Tebigatda täsirini bildirmän doğyan yıldız ýokdur. Her gezek täze yıldız doğanna owa hükman ütgüýändir. Ya ýagyn ýagmyrly bolar, ya öte ıssy, ya da aşa sowuk bolar. İnsan köňlü aýna ýalyr. Eger aýnaň ýüzi arassa bolsa, ol öňündäki zady aýdyň görkezir. Kimin köňlü päk bolsa, oňa geljegiň alamatlary şol derejede aýandyr. Muny köplönç parasatly kişiler hem de ene atalar duýar. Men diýene, mollamy da gaty eseray. Owa ol köpekhan adam-da, köpekhan köpem bilýär-de. Dogry aýtýaň, ol halal işem gurrun etdi. Bi Kerem, kakam meni ertir sıra gitmekçi. Netin varsa bile gideli. Wah, men başga adam atda. Ýadyma düşýär, kakam maňa. Oglum, oglak gyzlaryň ama olally. Olar indi seni tanamazlar diýipdi. Elbette tanamazlar. Mä, bizim Kerem morozumuz gelýär diýer aýtdyňmy, ha? Kim almajak bol hökmamyr zat diýersiň, ha? Ýürüň onda. Owa ýürüň onda. Senem tapýan. Ene bir men gider. Gittin.
Nezli? Ey Allah'ım, meni hayfi eden ýaşy işim üçin ýene-de o gyýdyň jemalyny görkezdim. Sen nähili owadan, sen edil, erin bagynyň melegi ýalysyň. Eýwe. Borçuňy berdi. Boşak bolun. Bularga näme aştaýdy? Ay, kim bilir sizin boldy? Senin ýaňa olaryň ýok. Kimler yok? Wah, uçupdurlar. Uçupdur diýäňmi? Kim? Melekler, kepterler uçupdur. Kepterle o uçmaýara. Olar basmy oňa. Wah, sen mara. Ayly, Aylgay, özüň ýitirseň hem telpeň var ýitirmedi. Ene dur özüm kömek etjek ene. Han tut elimden. Bir ýeriň agyrdaýmy? Ene näme bolýar? Aýt da. Hoş bol balam, ataňy işdämedin. Alada goýurdy. Şu garrylyk bar ýerde dert köpelýär-da. Menim şu garramdyň sede iş bolaryn ip gorkýanda. Bahar aladan şuda. Ene, aýdýanyň näme? O näme diýdigiň? Gapdagyňda men markam. O näme aladasy? O näme gaýgysy? Derdin beren Allah'ın dermanından berer inşallah. Melhenini tapar, söz verýär. Bağlaçığım. Ay, telpeň nire barýaň? Kerem dur nire. Dur ýetelim. Ayli, al telpeňi. Ýitiräýim enne. Taňa ýapdy. Bolun, almalym. Sabır ene gerek bolsa dagy men ak tüdün agajynyň ýasap berin. Bolýarmy? Ak sözünden. Kerem näme diýdi? Golay, häýizinden ýetin. Ýok, koşuşdyny pelwan. Bolon zat ýok. Ýürüň, gidelim.